Hemen salam dostlar, men bugün sizlere Logo Maker'dan logo edeler sonra öğreteceğim. Kölen Play Market'ten neyli zaten size düşünürüm. Logo Maker. Men programım Logo Maker adlı. Birinci yerlerde duruyan. Siz onu yazıp tapabilirsiniz yukarıda. Men programım nasıl? Logo Maker, Graphic Design Generator, Logo Art. Buna öğren ansat log etmek ve 1080 kaçıştıvada logolar alıp bilyan. Haydi burada barada edesiniz derse hem edip bilyansınız. Ve başka programlar hem var. Gelin ne o programa girip size log etmeni öğreteyim. Ne programımız bizim programımız Logo Maker. Create a logo. Şimdi gelin log etmeni başa vereni. Şu tanelerde bize köp zatlar verilen ve şu taneden biz zatlar saylamalı. Hem de barada log edip bilyansınız. Men ilki ikinchilikda hançılık bilen barada log etgan. Seydip ilki bilen surada alyanız. Perpendikular çıdan köme bilen onu ortalara koyacak kalıp ne varsa harp almalı. Tebiat. Mesela tebiat. Ve bizden yazılışın şekli gerek. Biz yazılış şeklini arasınlar. Dürlü odan şekiller var. Sonradan saydamalı. Ne varsa renkini. Tebiat diyenizde eğen yaşıl renk gelip duruyor ve yaşıl renk alıyor. Tebiat. 7 harf, iyi harf ortasına durmalı ve öğren odan log ettik eğen. Ne varsa PNG almalı ya da GNE almalı. Haysam varsa men GNE alyan. Bu bizim eyyam galeriyamızda yer alıp duranlar. Yine de etkor kodayın mesela bir log hani. Logos. Ne var da bilim verme var da edelim. Sen de göre sağlar alalım. İstesek biz background hem koyup bileceğiz. Background bolana arkası. Arkasına sevmede göre yaktı ediliyor arkası esasen hem. Ne varsa bir hem yine hat yazma. Yanlışmasam yine hat yazmalı. Hat yazmak için çağlar var deyemez. Sebebi suratta çağlar var. Son için bilimli çağı ya son meyde saat yapıp olur. Şunu saydap. Siz logan harfini alanda hem sadiyan yani sadiyan harfler almalı. Bilimli çağı. Görüşünüz yalak bilimli çağı. Eyyem yeni bir logo. Her mintte bir logo etmek bununla öğren ansat ve ati kızıklı bununla logo etkiler hem etmek. Başka ne kompüter var ededik görkeleyin. Kompüter var edettiğinizde öz isteğinize göre hem de dediğinizde öz isteğinize göre bir surat çağı saylamalı. Şunun yalak bir surat çağı. Yani men surat saylanızda arkasına hükmen background yani arkası gerek olup duruyor. Şunun için men ilk bilen arkasını saylayan ne
Sizin işinize bağlı. Bunda anlamlar mahavat. Şunun ýaly harpler ýazyp özüňiz adedip bilýäňiz. Täze hususy gärhanalar üçin ýa soňra meselesler üçin. Eýär biz 3 slog etdik. Başlanmada hem 5 minut bolupdyr. Ýene de bir logo bu edek bolsa, indi YouTube kanal üçin logo edip görkezjek men size. YouTube kanal üçin edeňizde gyzykly açyklar almarsyz, şadýanlyklar. Ilk bilen men pikirimçe kompýuterden bir zat saýlamaly. Kompýuterden bir zat saýlamaly. Ya hem travel'dan. Education alaly. Education'dan bir kitap. Men şu taýyk hat ýalmany hem ýer goýjak. Buna ýene background saýlaly. Bu bolmady. Ana şu laýyk boldy. We inni stickerslar bilen dowam etmeli bolýarys idini. Eýdip ýanlaryna stickerden owadan goýmaly. Dürli suratlar var. Şolardan alıp bedek üçin, ýani hilini ýokallandyrmak üçin sticker hem almak gerekdir. YouTube kanalyna Feeders'dan alaly. Indi bolsa YouTube kanalynyň adyny ýazaly. Mysal üçin ad ýazaly. Adam diýip bir YouTube kanaly. Adam. Seýdip barlak görüp hem bilýäris. Ören oldu. Öne şun renki özüne gelişmedi. Şoň üçin men bolsam oň renkini ýetgetýärin. Ve bunu hem save edeli. Ine biziň galeriýamyzy her bir telefonla bu galeriýa diýende galeri albomlara ýerýäs. Odur başgalar durgiýe diýilýär. Orça biziň hemme eden logolarymyz tutady. Anamdar mahavat, bilimli çağa, tebigat. Men öň hem edenlemme ana oyun TV, bilim, bereketli, ajaýyp, tehnologiýa, ajaýyp, dana, bereketli hasyl. Ýanky logo maker'ın özü şunu ýaly edip bize surap berýär. Siz başga bir redaktorda ýa-ni kompaniýanyň, edaraňyň adyny ýazmaly. Siz bilen gazakly bolupdy dostlar. Sag bolun, agza bolmagy unutma.